Salam mehmandy bollar. Edidilleşler gadyrdan tomaşaçylar. Öýüňize bereket, ömrüňize bereket. Aýdylşyna görä Türkmenistanyň ilatynyň 160 we 70 götermeniň arasyndaky gujur gaýratly köpçüligi dürli ýurtlarda eklenç gözleginde zähmet migrantlygy diýär. Bu sebäpden hem türkmenliň köpçüligi hemişe dünýäli zähmet çekýär işli. Şol sebäpden biz arman diýär, Allah kuwat bersin diýär. Mehmanda bollar ogurlan başladan temamyzyň iň soňky bölümi bilen baglanşykly köp sanly gelip boşan soraglara jogap berýär. Biz öňkü temalarymyzda başga ýurda, ýagny häzir işläp ýaşap beren ýurdundan Ýewropa ýurtlaryna nähili çykmaly, nädip çykmaly? Muň bilen baglanşykly biz maglumatlary dikkatiňize ýetiripdik. Indi bugün daşary ýurtda nädip syýasy gaçywatalga ýa-da halkara gorag almaly? Muň proseduralary oňdaşyndan nädip iş tapmaly, işe ýerleşmeli? Bu esasanam şu wagt biziň ýaşap beren ýurdumyz bilen baglanşykly, Germaniýa bilen baglanşykly. Sebäbi biz bu ýurtda ýaşaýas, bu ýurdu bilýäs, galan ýurtlary bilemzok. Germaniýanyň hem şeýle bir täsir tarapy bar. Germaniýa federativ bir döwlet. Şoň üçin her şäheriň, her ýeriň öz düzgüni, kanuny bar. Her ýer öz ýaşaýyş howa şertlerine göre düzgün kanun goýýar. Şoň üçin ine biz şu wagt dul deňşir bolup oturan gijijik şäherlerimiz bar. Aramyzda hiç ýyly neme ýok. Köpürden geçýän eýän bu başga şäher, o taýda başga düzgün, bizde başga düzgün. Bu tarapy diýen demir ýoly geçýän eýän demir ýoluň aňyrsy başga şäher, başga düzgün. Hakikaten hem şeýle adamlaň ýaşaýşam tapawutly, bolmasa dul deňşir bolup oturlar. Şäherler, gijijik şäherler. Şolar ýaly täsin. Şoň üçin Germaniýada bir şäheriň düzgüni, kanuny beýleke meňzäno. Şonu ýadyňyzdan çykarma. Germaniýa diýilende plany Germaniýada hawa şeýle diýdi, tutuş Germaniýada şolar ýaly ýagdaýdyr, şertdir, öýdüp ýalňyş aýmaň. Bu birinji haýyşymyz, duýdurşymyz. Inni Germaniýada syýasy gaçywatalga ýa-da halkara gorag almak üçin hökmany suratda öz ýurdunda Türkmenistanyna we çykyp gaýdan ýurdunda saňa howp awanýan bolmaly. Ölüm howpy awanýan bolmaly. We şondan sen suwud etmeli. Şonna syýasy gaçywatalga ýa-da halkara gorag alýar. Halkara gorag alandan soň sen hemme zadyny döwlet üpçün edýär, döwlet saňa kömek edýär, hemme zadyny döwlet diýilende hökümet kömek edýär. Ýani migrasiýa gullugy kömek edýär. Bu gaty kıyın Germaniýada we uluga çekýän bir prosedura. Onsoň hem şeýle bir ýagdaý bar. Diňe Germaniýada da Ýewropa ýurtlarynyň köpüsinde, hatda Ýewropa Birleşigine agza bolmaýan ýurtlaryň köpüsinde syýasy gaçywatalga üçin ýa-da Birleşen Milletler Guramasyna halkara gorag üçin ýüz tutan wagtyň birinji berilýän jogap ede negativ bolýar, reddedilýär. Ondan soň suwdy işi başlaýar. Germaniýada da şeýle. Ha, hoş geldin şeýlemi, aýtywelimi? Awa aktivist geldi, Türkmenistanyny, awa gahrman geldi. Ya elektronik prezident geldi, ya elektronik minister geldi, virtual minister, virtual aktivist geldi, gahrman geldi. Hoş geldin diýip derrew seni kabul edip saňa status halkara gorag ýa-da gaçywatalga ýa şoňa meňder statlar beren bolýar. Berilen wagtam dürli kategoriýalary bar. Hakyky syýasy status berilýänmi, oň şerti başga, ondan daşaryn 3 ýyllyk, 2 ýyllyk aýşeýle gedibersinler diýilip berilýänmi, oňam şertleri tapawutly bolýar. Inni köplenç bärde
biz diňe bir Türkmenistanlarda däl, ogolky Sovet Respublikalarynyň watandaşlaryna görýän bir praktikamyz bar. Köpüsi bilen biz Ors dili bolan soň orsça gürleşýäs we görýäs. Olar näme diýär? Meselem, öňkü Sovet Respublikasyndan bolanlar Germaniýa gelýär, syýasy gaçywatalga ýüz tutýar. Halkara goroga ýüz tutýar, proseduralar dowam edip durka. Bular şol wagtda iş gözleýärler. Germaniýada da şeýle işler bar. Meselem, sen daşary ýurtda bolsaň, Germaniýa gelen bolsaň, bir fabrik ya firma sana iş berýär, şol ruwatyň özüne de sana nemisini öwredýär. Öz hasabyna seni dil kursuna iyi berýär. Iň amatly şert şu bolýar işlemek isleýänler üçin. Olar şol ruwatyň özüne dil kursuna gidýärler, dil öwrenýärler, şol ruwatda da işleýärler, gazanç edýärler. Ýöne bular ýalaky ýolu yüz tutan wagtyň onna sen syýasy gaçywatalga, halkara goro statusundan çykýan. Eýem sen hemme zadyny, sen sana iş berýän, seni işledip, sana nemis dilini öwredip, seni işgär edip, sana ýaşaýyş gowdurmuş şertlerini döretjek bolýan sen iş ýeriň eýem senden jogapkär bolýar. O taýda başga proseduralar başlaýar. Iň köp görýän biziň nememiz şu, praktikamyz şu, daşary ýurtlarda, Türkmenistanlarda hem şolar ýaly edýänler bar, ýöne Türkmenistanlar ýaňy gelip zat edip başlady Germaniýada. Şoň üçin şolar ýaly ýol bar. Inni aýdaly siziň hakykatdan bir syýasy sebäňiz bar, syýasy gaçywatalga status ýa halkara goro almak isleýäňiz, eliňizde suwutnamalar hemme zatlar bar, ýöne siziň talabyňyz reddedildi. Negativ jogap berildi. Ýörüýte döwletiň hasabyna advokat tutmaga mümkinçilik berýär. Bärde kanunlar düzgünler. Siz advokat tutýaňyz, advokat puly hökümetden, döwletden alýar. Soň siz aýdaly suwutlaşdyňyz. Suwda girdiňiz. Birinji suwutda ýene negativ karar çyksa, ikinji suwda gidýäňiz. 3 gezek suwutlaşmaga, kaziýetde ýüz tutmaga, kaziýetden kömek soramaga, kaziýetiň meseleni aýyl-saýyl edip bermegine hakyňyz bar. İkinci kaziýeti içinde, üçüncü kaziýeti içinde isteseňiz halkara guramalar ana şonda goşulyp bilýär işe, halkara guramalar siziň bilen bile şol işi protest edip size golluk kömek edip bilýär. Ýöne birinji suwut kaziýeti içinde halkara guramalar we beýleki guramalar gönümel gatnaşyp täsir edip bilenok, şolar ýalan bir düzgün bar, munam ýadyňyzdan çykarma. Inni yok, men suwut işleri bilen kelläme agyr çekkel, men bir iş tapaýyn, öz durmuşymy guraýyn diýseň, migrasiýa gullugy şahat bolýar. Näme üçin? Germaniýada gaty köp iş orunlary bar. Şoň üçin bular sen syýasy status talabyny goýup bolsun etseň, işlejek diýsen gaýtan begenýär bular. Şoň üçin sen işiňe zadyny ýeňilleşdirýär, käwat sana käwir artykmaç kömek edýän, zat edýän, ýeňillik töredýän wagtlaram bolýar. Inha şolar ýalaky şertler Germaniýada mehriban dolanlar. Şunuň bilen daşary ýurda nädip çykmaly, daşary ýurtda nädip syýasy goro status gaçywatalga almaly, talabyň reddedilen wagty suwut işleri, kaziýet işleri nähili bolýar, onu nähili kazanmaly, oň proseduralary, çykdaýjylary, işlemeň düzgünleri, şerti şolar bilen baglaşykly maglumatlar şu. Ýöne şeýle de bir ýol bar. Inni bu syýasy işleň proseduralaryň, kagyzlaryň, zatlaryň içine girjekkel, men gönümel işlemäge geljek Germaniýa diýseňiz, onu siz haýsy ýurtda bolsaňyz
şol ýurtdaky iş wizesini oňaryp berýän firmalar, guramalar, edaralar, araçylar şonuň üstünden gelmeli bolýaňyz. Ol iş has şalt bolýar. Näme üçin? Ine hemmäňiz bilýäňiz, Germaniýada aeroportlarda işgär ýetenok Türkiýeden işgär alalyň diýip karar kabul edildi, hemme zat çözüldi, ýöne Tomus inha gutorup barýar, sanly jogunden Tomus gutorýar, dynjalyş möhümem gutorýar. Heniden bir şu wagda çenni talabalaýyk bir netije alınmady. Daşary ýurtly birini getirjek bolup Germaniýanyň öz içinde resmi işlere başlasaň prosedura gaty uzak çekdi. Şoň üçin has şalt daşary ýurtdan talap gelen wagty bolýar. Germaniýaga gelip işlejek bolsaňyz, haýsy ýurtda bolsaňyz, şo taýda şu işler taýýarlap berýänden üstünden gelseňiz, has şalt bolýar şol iş. Bolmasa işiňiz uzak çekdi, köp garaşýaňyz, wagt ýitirýäňiz. Şular ýalyky mehriban oňlar, toýdan topukçy, biz gören, eşden, bilen, şaýat bolan zatlarymyzy size ýetirdik. Kömek eder, ýoluňyzy açar, bagtyňyzy açar diýip umyd edýäs. Halka hyrmat, hakka hyrmat biziň prinsipimiz, biziň ýörelgämiz, adalygymyz. Ýene-ki efir duşuklarymyza çenni koşsa bolun, Allah ýarňyz bolsun.